Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Soňky aýlarda Aşgabatda türkmensanlaryň uçary goý berilmeýändigi barada habarlaryň artýan mahaly paýtagtyň halkara aeroportunda seni uçary mündürerin diýen wada bilen adamlary aldap, olardan pul alýan käbir hileger toporlaryň peýda bolandygy barada habar berilýär. Azatlyk Radiosynyň redaksiýasy bilen habarlaşan okuyjylarymyzyň biri Aşgabatyň aeroportunda 5 ýa-da 6 adamdan ibaret toporyň bardygyny we olary Mary vilayatynyň Wekil Wadar etrafyndan bolan 35 ýaşyndaky bir adamyň ýolbaşçylyk edýändigini aýtdy. Azatlyk Radiosy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gürrüň edilýän toporyň ýolbaşçysydy aýdylýan adamyň şahsiýetini köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Bu topor reislerden düşürülen adamlara sizi geçirip bereriz, uçara mündüreriz diýip olardan aldyğı ýolu bilen dollar alýar. Menden 1200 Amerikan dollaryny alyp gaçyp gitdiler. Menden öň hem bir giden adamy aldapdyrlar. Olar her kime başga narh aýdýarlar. Ol daýo saryýagy adam, kömekçileriniň hem ählisi marly. Olaryň arasynda bir aýal hem bar. Diňe bu topor däl, bu biznes bilen meşgullanýan başga da adam kän diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydygyny soran okuyjymyz gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä bu barada şikayet etmek üçin polisiýa departamentine baranyňda polisiýa işgärleri parany berenem bir alanem bir diýip pul beren ýolagçylary hem çäre görýärler. Adamlar polisiýa barmagy çekinýändigi üçin bu toporlar hasam arkaýyn bolup arkaýyn hereket edýärler. Adamlaryň mundan beýlek aldanmagyny islemeýärin. Adamlar olara 1 dollaram bermesin diýip okuyjymyz sözüni jemleýär. Azatlyk Radiosynyň bu mesele bilen gyzyklanan Aşgabatda habarçylary we çeşmeleri gürrüň edilen maglumatlary tasdiklaýarlar we bu toporlaryň käbirleriniň aeroportyň migrasiýa howpsuzlyk gullukları bilen işleşip ýolagçylary hakykatdan hem uçary mündürýändigini ýöne käbirleriniň adamlardan para alyp gaçyp gidýändigini aýdýarlar. Soňky aýlarda daşary ýurtlara gitjek türkmensanlaryň uçary goý berilmediligi ýaly wakalaryň artmagy bilen aeroportda korrupsiýa gülläp ösdi. Howpsuzlyk migrasiýa gullugynyň işgärleri uçary goý berilmedik ýolagçylardan 2000-den 3000 Amerikan dollaryna çenli para alyp olary reisden geçirýärler. Olar köplenç muny başga adamlaryň ýagny araçylaryň üssü bilen amal edýärler. Sebäbi gönden-göni para almakdan gorkýarlar. Şol sebäpli parany dogry adamlaryň eline äkidip bermeyi teklif edýän hilegärler hem peýda boldy diýip adynyň efirde agzalmadylygyny soran habarçymyz gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä daşary ýurda gitmegi planlaşdyran we uçary goý berilmändige üçin çykynsyz ýagdaýlary baştan geçirýän adamlar bu toporlaryň duzagyna yeňillik bilen düşýärler. Şol bir wagtyň özünde habarçymyz türkmensanlaryň haýsy kriteriýalary esasynda daşary ýurtlara goý berilmeýändiginiň henidem nämälim bolmanda galýandygyny, sebäbi käte ýaş türkmen raýaty reise goý berilmese, käte gartaşan neslin uçary alynmaýandygyny aýdýar. Ýaş adamlara hususan da gyýlara garşy ahlaksyzlyga garşy görüşiň çäginde aýratyn çemeleşilýändigi belli. Şeýle-de ýaşlaryň zähmet çekmäge ukyplylyk ýaşy barada hem görkezme bar. Ýöne näme üçin gartaşan adamlary hem goý bermeýärler diýip söhbetdeşimiz munyň nämälim bolmanda galýandygyny tekrarlaýar. Azatlyk Radiosynyň ýokarda gürrüň edilýän meseleler dogrusunda Aşgabatyň halkara aeroportu bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary häzirlikçe başa barmady. Ýöne belläp geçsek soňky aýlarda daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmen raýatlarynyň uçary goý berilmän ýygyna gaýtarylmagy bilen baglanyşykly wakalar ýygy-ýygydan gaýtalanýar. Maý aýynyň ahirinde Aşgabatyň halkara aeroportunda Türkiýe goý berilmedik bir aýal maşgalanyň saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşyp soň bilen aradan çykandygyny Azatlyk Radiosynyň bir-birinden habarsyz Ençeme çeşmesi habar berdi. Şu ýylyň fevral aýynda paýtagtyň aeroportunda aglawasy lewaply we daşowuzly denanlardan ibaret ýolagçylar özleriniň uçary goý berilmediligine gahar gazap bildirip protest geçirdiler. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarla. Gepleýär Azatlyk Radiosy.
Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanda iýun aýyndan başlap 70 ýaşyna ýetmedik pensionerleriň pensiýa haklarynyň bank kartlaryna geçiriljekdigi duýdurulsa-da, bu amala aşmady. Bunyň netijesinde bank şahamçylarynyň öňünde uly nowatlar emele geldi. Plastik kartların bardygyna garamazdan şolaryň plastik kartlaryna pensiýa geçmändir özüm uçdan tutma ählisine diýen ýaly geçmändir. Ondan adamlar şol pensiýany alýan şahamçylarynyň filiallarynyň toğrarlaryny olary bilen sosial üçinçilik bölümine barmalyklaryny şo ýerden şolaryň pensiýasynyň plastik karty geçmänligini guwa geçýän ýörüýte talon almalygyny aýtdylar. Olar şo talon alandan soňra da özüne hyzmat etýän bank şahamçysyna gelip şol yine de plastik kartını kompüterda barladyp, şoň pulun geçirilmänligi hakyny o ýerden hem ýörüýte bir talon berýärler. Onuň şondan soňra olary nagyt görnüşini, pensiýalaryny berip başladylar. Dip Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Şeýle dol pensiýa haklaryny berýän bank şahamçylarynyň öňünde nowatlaryň ören uludygyny, olaryň öňünde her gün 200 çemesi adamyň nowaty durýandygyny we olara adyndan 5-6 polisiýa işgäriniň gödökçülük edýändigini bellidi. Şol bir wagtyň özünde synçy Bugaýew pensiýa haklarynyň näme sebäpden bank kartlaryna geçirilmänligi barada ne bank işgärleri ne de Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň maglumat berýändigini aýdýar. Ýatladyp geçsek, şu ýylyň aprel aýyna çenli pensionerler özleriniň pensiýa haklaryny bank şahamçylarynda nagd görnüşinde alyp bilýärdiler. Ýöne aprel aýynyň başynda bank şahamçylarynyň işgärleri iýun aýyndan başlap 15 ýaşyna ýetmedik pensionerleriň öz pensiýa haklaryny bankomatlardan almalydygy we olaryň munyň üçin banklarda zerur bolan resmi namalary doldurmalydygy barada duýduruş berdiler. Emma maý aýynyň ortalarynda 70 ýaşyna ýetmedik pensionerleriň hem pensiýa haklaryny bank şahamçylaryndan däldi, bankomatlardan nagdlaşdyrylmalydygy barada maglumatlar peýda boldy. Bu barada resmi medeniýetde ýa-da bank şahamçylarynda bildiriş edilmedi. Bugaýew bu täze düzgün barada 70 ýaşyna ýetmedik pensionerleriň adyndan 95 göterüminiň iýun aýynyň başynda pensiýa haklaryny almaga baranda bilip galandygyny we häzirki wagtda olaryň pensiýa haklaryny almakda dürli kynçylyklar bilen ýüzüýiz bolýandygyny aýdýar. Iýun aýynda 65-70 ýaş aralygyndaky pensionerleriň pensiýa haklaryny öz wagtyna alyp biljekdigi ýa-da bilmejekdigi baradaky soraglara bank işgärleri bu barada häzirlikçe bize ýokurdan berilen görkezme ýok. Siz dokumentlerinizi tapşyryp başlaň diýip jogap berýärler. Ýaşy 65-70 aralygyndaky pensionerleriň ençemesi Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde özleriniň başga ýerden hiç ýylyk ýerdejileriniň ýokdugyny aýdyp, iýun aýy üçin pensiýa haklaryny alyp bilmese, munyň öz ýaşaýyşyna, durmuşyna ören yaramaz täsir ýetirjekdigini aýdýarlar. Her aý almaly dermanlarymdan başga da günnälik iýjek çöregime hem pulum bolmaz. Sebäbi onsuzam alýan pensiýa hakymyz bu aýdan enlik aýa zordan ýetýär. Bu aý olam bolmasa näme ederiz bilemok diýip özüni Durjemal diýip tanıştyran 68 ýaşyndaky pensioner ene aljyraňly ýagdaýda öz başdan geçirýänlerini gurrun berdi. Türkmenistanyň resmi mediasynda 70 ýaşyna çenli pensionerleriň pensiýa haklaryny bankomatlardan almalydygy we bu täze düzgün bilen bagly olaryň başdan geçirýän kynçylyklary barada häzirlikçe maglumat berilmeýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosu gepleşiklerimi dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Tolpan Atçylywa. Daşar döwletlerden getirilen meske ýaglarynyň towuk etleriniň tatuwda gytalmagy, bahalarynyň aşa ýokarlanmagy bilen gün güzaralarynyň kıynalandygyny aýdýan ýaşaýjylar gök önümleriniň hem bu ýyl bahalarynyň ýokarlanýanlygy sebäpli özleriniň gün güzaralarynyň agyrlaşýandygyny aýdýarlar. Meweler bişer, alma, erik, badam, bulgar, soğan, kelem ýaly gök önümler ýetişär. Çagalar gök önümlerden bişirilen naharlardan arkaýyn iýmitlendirer diýip eden umytlarymyz hem buja çykdy. Gök önümleriň bahalary hem geçen ýyllar bilen deňeşdireninde 3 öteden hem ýokarlandy diýip Azatlyk radiosu bilen töhbetdeş bolan ýaşaýjylar aýdýarlar. Aşgabatly ýaşaýjy öý hojalykçy sonanyň aýtmany görä, gök önümleriň görnüşlerinden iň bir bahasy ýokarlanan önüm badam hem bulgar urçy bolup durýar. Geçen ýyllar iň ardan önüm hasaplanýan 1 kilosy 1 manat 50 teňe, 2 manat bolan badamyň bu ýyl 1 kilogram 6 manat, odal 1 kilosy 3 manat bolan bulgar urçynyň şu günler 1 kilogramyň bahasy hem 6 manata durýar. Kelemiň 1 kilogramy 2 manat, ýaryň 1 kilogramy 4 manat 50 teňe.
soğanın 1 kilogramı 4 manat, pomidorun 1 kilogramı 5 manat 60 tengeden, vişnyanın 1 kilogramı geçen yıl 10 manattandy. Häzir onun 1 kilogramı 25 manattan. Erigin görnüşlerine göre bahalar 5 manattan 10 manat aralygynda diýip, şeýle bahalar bilen çağalar gök önümlerden taýýarlanan naharlardan doýurmaň hem ulalada bolup durýandygyny sona aýdýar. Şeker hem tapylmaýar, tapylaýanda hem onun pahaty uçypsyz aýlyk alýan hojalyklar üçin eletersiz bolup barýarlygy sebäpli eýen bişen mewelerden mürebbe bişirip çağalar doýurup bilemizok. Gyşyň aladasyny edip ýylyň şuwlar mürebbe taýýarlaýardyk. Bu işler hem pulsuzlyk zerarly başa baranok diýip, ady garytlaryň aşa gymmatlamagynyň çäginde ilatyň aýlyk güllükleriniň ýokarlandyrylman bir duran ýerinde durýarlygy sebäpli ilatyň pulsuzlykdan hem gözenýändiklerini ýaşaýjylar Azatlyk radiosu bilen töhbetdeşlikde aýdýarlar. Erik yer tuğdana täýärli meweleriň pişip başlamagy bilen çağalar bu ýönümlerden taýýarlanan mürebbelerden doýurmak isleýän eneleriň hem geljek gyş üçin mürebbe taýýarlamak isleýän öý hojalykçy denalaryň hem häzirki wagtda kyn ýagdaýda galandyklaryny hem ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Mürebbe gaýnatyp bilmän erik satyn alyp onu kişde edip gyşa taýýarlamaga çalyşýar. Belki şeker bolar, bahasy eleter bolar. Şonda taýýarlan kişdämeden mürebbe taýýarlajak bolar. Ýöne erikden kişde edip bu meseleni çözmäge çalyşdykda yer tuğdanasyndan mürebbeni häzir taýýarlamasak, onuň kişde edip bolmaýar diýip özleriniň çykgynsyz ýagdaýda galandyklaryny öý biýkeler aýdýarlar. Aýlyklar uçypsyz bolmagynda galýar. Köp ýaşaýjylar ýarym stavka bilen 500-600 manat aýlyk alyp işleýärler. Şeýle möçürdäki aýlyklar bolsa çağalar geyindirmek däl, geregiçe ýemitlendirmäge hem ýetmeýär diýip ýaşaýjylar diýenýärler. Telewizioniýa tomaşa etgen ähli zat gulala güllük, emma durmuş düýbünden başgaça. Bal diýeniň bilen agdyň süýjemýär. Ilat nädip güzaran aýlamaň aladasy bilen ýatyp durýar. Emma döwlet ýol başçylary türlü çäreler bilen ilaty güýmemäge çalyşýarlar. Bu zatlar barada alad etmäge derek ýürüýt togullaryň işgärleriniň güngüzaralaryň kynlaşýanlygy barada gurrun bolýan ýaşaýjylaryň gözleginde ilat arasynda gep gurrun dinläp närazyçylyk bildirýän adamlar gorkudma kaýbat atmak, olar döwlet siýasatyna garşy durýan adamlar hataplap günäkärlemek gali çäreler ulanýandyklaryny ýaşaýjylardan esitmek bolýar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Ekspert Türkmenistanyň valyutanyň gara bazardaky aşy ýokary narhy inflasiýa täsir edýär diýär. Häzirki wagtda Türkmenistan ýokary galan inflasiýanyň derejesi boýunça dünýäde ikinji ýerde durýar. Inne ol hiperinflasiýanyň bosagysyny bugünkü günde Türkmenistanyň ýyllyk inflasiýasynyň derejesi 294% baryp ýetdi diýip Birleşen Ştatlarda ýerleşen John Hopkins Universitetiniň professory Steve Henke 1-nji ýylyny özüniň taýýarlanan maglumatyny sosial mediada çap etdi. Azatlyk radiosu Steve Henke bilen söhbetdeş bolup onuň türkmen ykdysadyýetyniň häzirki ýagdaýy baradaky pikir garaýşlaryny we onuň haýsy metodologiýany ulanmak arkaly ýurdun ykdysadyýetyniň inflasiýa görkezjilerini hasaplanygy bilen gyzyklandy. Söhbetdeşligiň dowamyny professor Merkezi Aziýadaky wakalary izarlaýany bolsa, özüniň ulumy taýdan esasy ugrunyň dünýädäki hiperinflasiýalardygyny aýratyny noktada. My main expertise is hyperinflation. So I think I've spotted more hyperinflation, stopped more. Men esasan dünýädäki hiperinflasiýalary öwrenýärin. Meselem Zimbabwe'däki hiperinflasiýany ýa-da Venezuelanyň ykdysadyýetinde bolup geçýän hadisalar öwrenýärin. Naşlar bilen gyzyklanýanym üçin Türkmenistandaky ýagdaýlar meniň radaryma düşdi diýip ol aýtdy. Steve Henke 1-nji ýylyny Türkmenistanyň ýyllyk inflasiýasynyň derejesiniň 294 göterme deňdigini aýdan bolsa, ol gurrundeşligin geçirilen günü ýagny 7-nji ýylyny bu görkezjüniň 357 göterme ýetendigini aýtdy. Today the annual inflation rate is 357%. Türkmenistanyň ýaýradýan sanlarynyň ygtybarlylyk nukdaý nazaryndan bilermeleriň ikirjiňlenmelerine ýol açýanyny nazarda tutup, Azatlyk radiosu professordan onuň bu sanlary nämäniň esasyna taýýarlandygyny,
ulunyň metodologiýasyny sorady. The way I estimate these inflation rates is with high frequency data, that I mean daily data in this case. Men bu görkezjileri ýokary ýygylykda gaýtalanýan sanlary, ýagny gündelik sanlary ýazarlamak arkaly hasaplaýaryn. Ykdysadyýet ulmundaky satyn alyş ukyby boýunça teoriýany ulanmak arkaly daşary ýurt valyutasynyň bahasynaky üýtgeşmeleri ulanyp ýurtdaky inflasiýanyň derejesini hasaplamak mümkin. Sebäbi gara bazaryň nyrky ýurtdaky hakyky ýagdaýy açyp görkezýär. Gara bazaryň görkezjileri ören açaçandyr diýip professor aýtdy. Steve Hanke dünýäde şu wagtda çenli ýüze çykan ähli hiperinflasiýalary ýakyndan öwrenendigini unutdy. Eýsem Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyň hiperinflasiýa ýakynlygy ýa-da däldigi bilen bagly berilen soragy professor ýurdun ykdysadyýetiniň häzirki wagtda hiperinflasiýanyň bosagysyny ýöne heniz ýagdaýyň çürtkezik aşa derejä baryp ýetmänligini aýtdy. We've gotten one day that this past month in which the monthly rate did go up over 50%. Hiperinflasiýanyň kesgitlemesine görä haritlaryň bahasy aýda 50 götürüm gymmatlaýan bolmaly. Biz geçen ayın dowamyny bir güni saýlap aldyk. Onuň dowamyny bahalar 50 götürümden has köp, hatda 80 götürüm gymmatlady. Şular ýaly ýagdaýy ýyly 30 günläp gaýtalansa, şonu hiperinflasiýa bolýar. Ýöne Türkmenistanyň heniz hiperinflasiýa derejesine baryp ýetmedi diýip ol belledi. Ýurtda dollaryň resmi bahasynyň 3,5 manatlygyny ýatladyp görüňdeşlige dowam edileni professor şeýle diýdi. They'll have to eventually. The gap is very extreme, and when those gaps are that extreme, the official rate will be devalued, but they'll still be rationing. Öňe soňy resmi kursy götermeli bolarlar. Haçan resmi kurs bilen gara bazaryň bahasynyň arasyna aşa ýokary tapawut bolan halatynda resmi kurs devalwasiýa edilýär. Ýöne bary bir valyuta berk gödäwçilik saklanır. Elbetde olar resmi kursy 3,5 manatdan 29 manata çykarmazlar. Türkmenistanyň orsiýeti we Irana satýan gazynyň kesilmegi bilen ykdysadyýet haýallady. Hökümetiň çäkli mukdarda valyuta mümkinçiligi bar. Munyň bilen bagly olar manat krizisini başdan geçirýärler. Gara bazary bilen resmi kursyň arasynda juda uly tapawut bar. Şu zatlaryň hemmesi inflasiýa täsir edip belanyň üstünden eltýär diýip professor belledi. Onuň sözlerine görä Türkmenistan ýyllyk inflasiýanyň derejesi boýunça Venezueladan soň dünýäde ikinji ýerde durýar. Ýöne henki iki ýurtdaky ýagdaýlaryň biri-birinden tapawutlygyny gurrun berdi. Ol mundan azal bolup geçen hiperinflasiýalary hususan 2008-nji ýylyň noýabr aýyna Zimbabwede bolup geçen aşa ýokary inflasiýa barada, onu 24 sagatyň dowamyny bahalaryň 2 hesse gymmatlanlygy munyň täsiriniň güýçli bolany hakda gurrun berdi. Ol gurrundeşlikde Türkmenistan hökümetiniň gapçygyna daşary ýurt valyutasynyň mukdarynyň çäkli bolmagynyň ahmaldygyny çaklap, munyň netijesini häkimiýetleriň resmi valyuta sewdasyny hasda berk gödäwçilikde saklamagynyň mümkinligini aýtdy. Steve Hanke Türkmenistanyň dowam edýän valyuta krizisiniň esasy sebäpleriniň käbirleri barada öz garaýşlaryny aýdyp, yaramaz döwlet dorandyrylşynyň muňa getiren bolmagynyň mümkinligini belledi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnüligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Lewap welaýatynyň Magdanly şäherçesiniň halky suw kösençliginden nalaýar. Lewap welaýatynyň owalky Niyaz Fadynaky häzirki ady bilen dostluk etrawynyň Magdanly şäherçesiniň käbir ýaşaýjylary Tomus mögsüminiň jogdaly günlerine Mukrudon maryan agyz suwunyň juda seyrek berilmegi we üstesine de bolmayan suwuň töleginiň talap edilmegi sebäpli halkyň gaty kösenýändigini habar berýärler. Adynyň efirde tutulmalygyny sorap, Azatlyk radiosyna ýüz tutan Magdanly şäherçesiniň käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, Mukrudon maryan agyz suwunyň 3-4 günden bir gezek yeter yetmez mukdarda berilýän sebäpli halk agyz suwy yetmezçiligi çekýär. Seyrek berilýän agyz suwyny tygyşytlamak üçin Magdanly şäherçesinde betonlap suw howdany urulýar we Mukrudon gelýän suw geçirjisem gönümel şoňa çatyrly. Ýöne häzir Magdanly şäherçesiniň umumy ilatyna yeter ýaly mukdarda suw berilmeýär we az kem berilýän suwam hepde bir gezek zordan berilýär. Üstüsine resmiler almaly suwuňdan galany tölegi
tölegli diýip her hojalygy suw ölçüjüsini dakyp halka yeterlik ýagdaýda berilmeýän suwuň puluny hamana berilen ýaly edip tölemegimizi talap edýärler. Resmiler halka iwaly agyz suw bermeň deregine her ay günü gelenne ulanylmadyk suwuň tölegini aljak bolup gapyny kakyp dururlar. Kämahal 5 günden ýekeje tapar agyz suwunyň berilýän wagtdan bolýar. Magdanlynyň halky häzir agyz suw yetmezçiliginden juda kösenýär. Ýagdaýymyz gaty gözgüýni diýip anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna ýüz tutan Magdanly şäherçesiniň käbir ýaşaýjylar aýdýarlar. Magdanlynyň ekrançylyk we bağ wagtçylar üçin ulanylýan suw bolsa amy derýadan uly nasoslar bilen kanallara aktarylyp olaryň üstü bilen ekin meýdanlaryna ýetirilýär. Ýöne ol suwum aýda bir kezek ýa görýäs ýa da göremzok. Ondan geçdik ýöne agyz suwuna zar etmeseler gowy boljakdy diýip Azatlyk radiosy bilen habarlaşan raýatlar suwsuzlyk zerarly çekilýän kösenşikler barada gurrun berýärler. Gepin erdişine göre ýatlasak mundan oğlum Lewap vilayatynyň ýene şol dostluk etramynyň Daşrabat geňeşliginiň Sary Meýdan owasynyň käbir ýaşaýjylary Azatlyk radiosy bilen habarlaşyp halkyň agyz suwundan we güzeran kynçylyklaryndan gaty kösenýändigini bildiripdi. Şonuň ýalyda Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri ýurduň iň gürüýli atly Mary vilayatyna agyz suw problemasynyň hem henide çenne çözülmän gelýändigini, adamlaryň ýaplardan içýän suw sebäpli dürli kesellere uçuraýan barada maglumat beripdi. Bellap geçsek yerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä bu ýylym ýagyş ýağmuryň wagtyna ýağmazlygy we ýyl mukdarynyň ýetmezçiligi sebäpli Türkmenistanda güýçli gurukçuluk höküm sürýär. Bu sebäpden ýurduň dürli ýerlerine agyz suw başda bolmak bilen ekrançylyklarda ulanylýan suwda hem halk kösençlik çekýär. Türkmen medeniýetining habaryna görä prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bolsa guruk gelen bu ýyldan gowy hasyla garaşýar. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphon3.com web saýtyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphon3.com web saýtyndan täzelep durmagy unutma. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi okatyşy bes etmek uglan edilen Owganystanyň çar küncüne ganyly hüjümler amala aşyryldy. Jeňçiler Owganystanyň çar küncüne ganyly hüjümleri amala aşyrdy. Şondan bir gün öňür Owgan hökümeti öňümizdäki hepdeden başlap Taliban bilen okatyşy bes etmek bir taraply uglan edipdi. Ýurdun günnegoruna ýerleşýän Nangarhar vilayatyny bir kanun çykarjy öýüne ýok wagty onuň öýüne hüjüm edilip 3 adamyň janyna kastedildi. Vilayet häkiminiň metbuat wekili Ataullah Hogyany 8-nji iýuny eden çykyşyny parlamentiň agdasy Feridun Mormandyň Jalalabadyň administrativ merkezine ýerleşýän öýüne hüjüm edilendigini ma'lum etdi. Onuň sözlerine görä hüjümne howpsuzlyk garawuly bir ayal we onuň adamty öldürildi we ýene-de 5 adam yaralandy. Islam döwleti ekstremist topory hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Owganystanyň prezidenti Ashraf Ghani 7-nji iýuny Oraza aýynyň aýagyna Taliban bilen bir hepdelap ok atyşygyň bes edilýändigini uglan etdi. Ok atyşygy bes etmek Talibany we onuň ýarany Haqqani toporuny degişli bolup onu Nangarhardy işçiň Islam döwleti ekstremist toporu agdalmady. Şeýle-de Owganystanyň günnegoruna ýerleşýän Lagman welaýatyny motory berkidilip ulak aralykdan dolandyrylýan bomba bilen edilen hüjümne bir din wekili we başga-da 3 adam öldürildi diýip yerli resmiler habar berdi. Gunwatar Hırat welaýatynyň Şindat etrawyna ýaragly bir adamyň mescide eden hüjümüne azyndan 2 adam öldürildi. Lagmany we Hıratda amala aşyrylan hüjümleriň jogapkärçiligini jeňçi toporlar öz üstüne almady. Islam döwleti ekstremist toporunyň jeňçileri Demirgazyk Jowzjan welaýatyna ýerleşýän howpsuzlyk postlaryny hüjüm edip 5 polisiýa işgärni öldürdi diýip resmiler habar berdi. 8-nji iýuny jeňçiler Derzap etrawyna ýerleşýän bir näçe barlyk nokatlaryna hüjüm edip ok atışdylar diýip polisiýanyň başlygy Fakir Muhammad Jowzjany aýtdy. Owganystanyň Birleşen Ştatlaryň hemde halkara güýçleriň komandiri general John Nicholson ok atışygyň bes edilýän döwründe Islam döwletiniň jeňçilerine garşy harby operasiýalaryň güýçlendirilýäjekdigini aýtdy. Soňky gany döküşikli hüjümler onuň sözleriniň iň ýanyna gawat
geldi. Nicholson o kaçyşy besetmek çäresiniň wajypdygyny, sebäbi şeýle çäräniň ilkinji gedek durmuşa geçirilýändigini aýtdy. O kaçyşy besedişlik barada Taliban heniz reaksiýa görkezmedi. Men Talibanyň näme etjegini bilemok diýip Nicholson belledi. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen habarlar günneligimiziň şu günkü sanyny geçirip oturýarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.